Assalamu alaikum Türkmenistan vatandaşlar, talipler. Men özüm Peter'da okap bern. Oku diýip geldik ýöne gara işte iş yapýarys. Izimizden pul gelenok, garrymyzam aç. $50 üçin en atalamyz viziatka berip oçurdurlar. Wagty bilen pul gelen ýok. Türkmenistanyň talipleri, oglanlar, gyzlar, türkmen ýigitleri diňe Peter'da däl, men özüm Peter'da okap bern. Gyzdan, oglanlaryň adyndan çykyş etýän, gaýrat ediň. Sizem oýanyň, men olarda gördüm, bir türkmen ýigit çykypdyr, mälik diýip, mena indi durajak gel, serpeňe galmady, diňe öňe gaýrat ediň. Türkmen talipleri beýdip dymmaň, $50 yegenler ýaşasyn. Biz närazy, takoy жизнь нам не устраивает, takoy жизнь gurban bolup ýaşasyn. $50 üçin biziň raditellerimiz viziatka berip, para berip, anap oçura durup, zordan gelýär, olam garrymyzam aç, bärik gelip okumyzam okap bilemzok. Diňe gara işte işleýäs. Peter'da okayan olanlar, Moskwada okayan olanlar, Moskwaň, Rossiýanyň hemmäsini okayanlara gaýrat ediň, durmalyň. Men bu zatlary aýtmasam siz menden hem gowy bilýäňiz. Kimiň izinden pul gelýär gitýär. Hiç kimem gowy ýaşan ýok. Dymman gaýrat edip. Nam takoy жизнь не устраивает. Türkmenistan, türkmen talipleri, ýigitleri, gyzlar, oglanlar gaýrat ediň, oňa çykalyň indi. Beýdip oturmalyň. Näme gerek beýdip oturmak? Ol $50 men dogry masam maskara diýip düşünýän, özümiz pazar etmer, ol $50 berde. Wapşe hiçat oldu. Biz onun üçin en atalamyz oçura durup viziatka berip uratýanam $50, oňa gurban gurup ýaşasyn $50. Yegenler ýaşasyn $50.